Näme üçin Türkmenistanda aylyk galanok, dollaram düşenok? Çünki aylygy köp berseň dollar gymmatlamana başlar. Sebäbi aylygy köpelen raýat derrew alşberişe başlar. Meselem maşinalar dollarda gelýän önümden alar ýetatanam. Köp haryt satan söwdeger dollary köpräk çöpler. Halkyň içinden, ondan döwletden dollar alar we gymmat wakadan alar. Meselem bir söwdeger 20 manat berjek diýse, beýlek bir söwdeger 25 manat berjekdir. Şeýdi we dollaryň bakasy kalmana başlaýar. Şonuň üçin hem adamlara aylygy köp berenok. Şu problemany çözmek üçin dollary taşytlanmaly. O boş ýaşalmayan gymmat mermerden jaýlar gurmaly däl-de arzancak binalary gurmaly. Ya bolmasa wagtlaýynça şo gurulýan binalary dudurup dollaryň hemmesini alyp ekonomika sarf etmeli. Meselem paxtan satsaň ýurda dollar getirip bolýar. Buğday satsaň ýurda dollar getirip bolýar. Ya bolmasa beýleki önümleri ýasap döredip dollar getirip bolýar. Ýurda dollar geler ýaly etmeli, önümi öndürmeli. Önümi köp öndürmek üçin köprek işçi güýji gerek. Ýurtdaşyndaky watandaşlarymyň hemmesini Türkmenistana getirip güýçlü depinde işledip gowy aýlyk berip öndüren önümden ýurtdaşyna satyp köp dollar getirip bilerdi. Şoň netijesinde de hem işli bolýar, hem köp aýlyk kazanýar, hem ekonomikany ösdürýär, hem ýurdumuzy ösdürýär. Videony halan bolsaňyz like basyň we podpiska bolmagy unutmaň. Has köprek videolar görmek isleýän bolsaňyz maddi kömek etmeňizi haýyş edýär.